Balkan Welatynyň käbir sebitlerine 18 ýaşan mektep uçurumlarynyň gutardyş synaglaryny tapşyrmaklaryna mümkinçilik berilmeden harby gulluga gysgaly çağırılıp başlanmagynyň arasyna Türkmen başı etrap harby wekilhanatynyň serkerdesiniň korrupsiýa aýplamlary boýunça tutsak edilenligi habar berilýär. Öňkü harby komissar mekteplerden ýaňy uçurum bolan ýaşlaryň harby gullugy çağrylmagynyň möhletini ýygy tüýşürmäge ýardam bermegiň öwüdini raýatlardan uly möçberlerde para almakda güman edilýär. Ol harby prokuraturaryň görkezmesi boýunça saklanyp, häzirki wagtda derňe işleriniň tamamlanmagyna garaşylýar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşmeler aýdýar. Türkmenistanda 18 ýaşyny dolduran mektep uçurumlarynyň ýazyky çağırış möhümine gysgaly harby gullugy alınıp gidilmegi bilen bagly wakalar soňky birnäçe ýyl bäri ýylgyderli gaýtalanýar. Balkana ýokary derejeli harby ýolbaşçynyň tutulyp saklanmagy şu wagda çene jemgyýetçilige ma'lum bolan maglumatlary görä mektep uçurumlarynyň harby gulluk möhletiniň ýygy tüýşürilmegi bilen baglykda korrupsiýa aýplamlary boýunça ilkinji tutsak etme bolýar. Azatlyk radiosynyň bu tutsak etme boýunça Balkan welaýat harby wekilliginiň resmi tesbir almak finansygy netije bermeýär. Çeşmeler tutsak astynaky etrap harby wekilliginiň ýolbaşçysynyň geçen aý wezipesinden boşadylyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä öňkü harby ýolbaşçy mekteplerden ýaňy uçurum bolup Hutanda ýokary kujaýlaryna girmäge synanýan okuwçy ýaşlaryň enatalaryndan harby gullugy çağırmagyň möhletini 6 aý ýygy tüýşürmegiň öwüdini para alyp gelipdir. Diýip Çeşmeler aýdýar. Azatlyk radiosy maglumatlary garaşly ýagdaýda tasdiklap bilmeýär şeýlede. Bu ugurda ýerli harby prokuraturalarydan tesbir almak finansyýymyz netije bermeýär. Ýöne Gunwatar welaýatdaky çeşmeler enatalaryň birnäçesine salgylanyp harby gullugyň möhletini ýygy tüýşürmekde korrupsiýa hadisalarynyň giň ýaýranyny aýdýarlar. Şu ýyl orta mektep tamamlap ýokary kujaýyny synaşmakçy bolýan oglumyň harby gulluk möhletini 6 aý ýygy tüýşürmek üçin 50 000 manat para soradylar. Diýip Balkanly ýaşaýjy aýdýar. Men zordan tanış tapıp 45 000 manada razy etmek başardym. Aşgabatda bir ýokary okuwjaýynyň giriş synagynyň geçmek üçin 3 aý öň 200 000 manat möçberini para berip goýupdym. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda para alınmagy we berilmegi jinaýat hökmüne ikrar edilip bu ugurda jeza çäreleri gödeňine tuturýar. Muňa garamazdan raýatlar para horlugyň durmuşyň ähli ugurlaryna ýaýranyny tasdiklaýarlar. Gunwatar welaýatynyň harby idaralaryna ýagdaýlardan habarly çeşmeler ýokary derejeli harby serkerdäniň korrupsiýa aýplamlary bilen baglykda dowam edýän derňe işine garamazdan raýatlardan gulluk möhletiniň ýygy tüýşürilmegi boýunça para alınmagynyň we berilmeginiň üznüksiz dowam edýän aýdýarlar. Bu aralykda şu günler Türkmenistan raýatlary harby gulluga çağırış möhümi dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 31 may 1 iýuny günlerinde raýatlaryň bir tapgyrynyň Balkan welaýatynyň Balkanawat we Türkmen şäherlerinden Marwe Lewap welaýatlaryna harby gulluga ugrudylmagyna garaşlýanyny habar berýär. Ýerli ýaşaýjylar bu tapgyra orta mekteplerden ýaňy uçurum bolup ýeni gutardyş synaglaryny tapşyryp ýetişmedik raýatlaryň hem girdilerini aýdýarlar. Enatalar şok ýagdaýyna mekteplerden harby gulluga gysgaly alınıp gidilýän ýaş raýatlaryň gutardyş synaglaryny tapşyranlyklary barada gysgaly resminama düzetmek talap edilýär. Olaryň orta bilim hakyndaky şahadatnamalaryny galp bakalar bilen dolduryp enatalaryna gowşurmaklyk soralýar. Diýip Balkanly ýaşaýjy aýdýar. Harby gulluga çağırış möhüminden habarly çeşmeler nowatda tapgyryň tas dolu diýen ýaly mektebi ýaňy tamamlan uçurumlardan düzülendigini aýdýarlar. Okuwçy ýaşlar iýun aýynyň 20-lerine gutardyş synaklaryny tapşyryp bolarlar. Ýöne bu ýagdaý 18 ýaşyny dolduran uçurumlaryň gulluga alınıp gidilmegine böwet bolup bilmeýär. Diýip Çeşmeler aýdýar. Türkmenistan 2022-nji ýylyň noýabr aýynda harby boşluk hakyna kanuna üýtgetmeler girdilip ýokary hujaýyny synaşmakçy bolýan raýatlaryň gulluk möhletini 6 aý möhlet bilen ýygy tüýşürmeklerine ruhsat berildi. Bu ýurtda çağırış boýunça harby gulluk 18-20 ýaş aralygyna erkek raýatlardan borç hökmüni talap edilýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy häzir howanyň aşy gylmagyna garamazdan ahal tebitiniň gowçy meýdanlaryny işleýän işçileriň aglaby köpligini orta mektepleri ýaňy tamamlanýardy ýokarky synplaryň okuwçysy bolan oglan gyzlaryň dödýänligini, olaryň hiç biriniň bu agyr işden edýän gazanjyndan razy däldigini, ýöne başga raşlarynyň ýokdugyny habar berýär. Synçylaryň şol sanyna golaýda çap edilen täze hasabatyň awtorlarynyň pikirine görä Türkmenistanyň ulanýan mejbur häkmet hökümet wekilleriniň
gönnen-göni gatnaşma we beýleki ýurtlardaky oýunçularyň täsir etmegi bilen saklanyp galýar. Azatlyk ýurdun o huzurluk meýdanlaryna ulanýan mejbur rahmet we onuň ejerini çekýän adamlar barada ýygyderli habar berýär. Anonimlik şertinde gurlaşan ýaşlaryň aýtmaklaryna görä, potrotçular biraden uzakly gün gogaça meýdanlaryna bolup otog-otajak, gogaça ýekelejek günlükçülere 40 manat meçberini hak ködürleýärdiler. Emma otogçy tapylmansaň häzir günlükçü daýkanlara 50-60 manat ködürlemäge başladylar. Köp hojalyk üçin çağalaryna çörek tapmak gaýygy, çağalarymyzy ýokary uzaýlaryna salmak barada asla pikir hem edip bilemzok. Sebäbi öz bilimine ýokary uzaýlaryna girip bolmaýar. Hünärment okuw uzaýlaryna hem mugut girip bolmansoň biz okuw barada pikir hem etmeýäris. Dip Babadaýhan etrawyna ýaşaýan söhbetdeşimiz aýtdy. Ol adamlaryň hal ýagdaýyny bilmek üçin olaryň ýaşaýan jaýlaryna göz aýlamagyň hem ýeterlikdigini aýtdy. Jaýlar ýarty üçökli, palçykdan salynıp awatlaýyş işlerini hädimen geçirmeli jaýlary görse bolýar. Hozurlukdan 3 adam otog yekeleme işine ise her günne 150 manat kazanýar. Bu pul zordan iyicegimize yetýär. Başga da yetenok her gün çeken agyr zähmetimize tölenýän 50-60 manat az bolýar. Azynyň 100 manat berseler hem beýle bolmazdy, emma onu hem berýän ýok. Deyip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, günlükçü işçiler gogaça meýdanlaryna öz kätmenlerini, pillerini alyp barmaly. İş ayakkabı, iş eşikleri, iyicek içecekler hem öz hasaplaryna. İş kuralları döwülse täzesini satyn almaly. Sapy döwülse sap almaly. Täze kätmen 50-60 manat bahalanýar. Biz çağalarymyzy gogaça meýdanyna çekmek itilämizok. Emma başga çykalgamyz ýok. Çağalary öýürmek, çykarmak hem uly alada bolup durýar. Orta mektebi tamamlan gyzlarymyzyň saltyrak durmuşa çykmagyny arzu edýäris. Sebäbi bir adam azalsa hojalyklara solum uly täsir edýär. Azy ketmezçiligi bir adam köpelse hem bildirýär. Sol sebäpden ogullarymyzy öýürmek barada pikir hem etmeýäris. Deyip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Söhbetdeşlerimiziň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä, ogullary harby gullugy tamamlap gelen hojalyklar köplenç ýaşlaryň derrew eklenjiň uğruna çykyp öýlenmek, toý etmek üçin gerek puly özleriniň jemlemegini talap edýärler. Türkmenistanyny dol wakaly sosial barlyk geçirmek mümkinçiligi örençäkli. Ýöne synçylar ýurtda gowulum alyp bilmeýän we iň az tölegli işlerde işlemeli bolýan ýaşlaryň sanynyň her ýylyň may aýyna ýene-de 14 müňe çenli köpelýänligini aýdýarlar. Mektebi tamamlan oglunlaryň köpesi başga ugur ýol tapman harby gullugy çagyrlayan çağlar potrot meýdanlaryna günlükçü bolmaly bolýar. Kerpiç zawodlaryna günlükçülük edýän ýaş oglunlar hem köp çağalar ýaşlykdan biýlerini bükýär. Deyip azatlygyň söhbetdeşi daşary ýurtlara uğradyp bilmeýän enatalaryň çağalarynyň geljegini ýagty görmeýänligini aýtdy. Türkmennokot News adam hukuklary boýunça Türkmen başlangyjy Progress gaznasy we Pagty kampaniýasy tarapyndan taýýarlanan we 19-njy maýda çap edilen täze hasabatda aýdylmagyna görä, Türkmenistanyny mejbur rahmetiň saklanyp galmagy esasan hökümet wekilleri olaryň bu iş bilen ýygyderli meşgullanmagy bilen bagly. Şeýle-de 2024-nji ýyldaky ýagdaýa syn edilýän hasabatyň awtorlary Türkmenistanyň gogaça meýdanlaryna ulanýan mejbur rahmetiň saklanyp galmagyny beýleki ýurtlardaky hökümetler we kompaniýalar tarapyndan hem täsir edilýänligini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri garaşsyz jurnalistleriň we hukuk goraýjy aktivistleriň gogaça meýdanlaryna, kerpiç zawodlaryna we beýlek karhanalara baryp adamlaryň iş, gazanç şertleri bilen bagly ýagdaýlary ýerine we açyk öwrenmegine ýol bermeýärler. Gürcistanyň häkimet başyndaky partiýasynyň esaslandyrjysy Bidzina Ivanishviliň öňkü ýakyn ýaranlarynyň biri ýurdun terhediniň Ermenistan we Azerbaýjan bilen araçagynyň golaýynda tutsak edildi. Ol ozal jenaýat isi boýunça siýasy sebäpli ýazarlanýandygyny aýdyp ýurtdan gidilýän ýagdaýda gaçypdy. Gürcistanyň döwlet howpsuzlyk gullugy 20-nji maýda ýaýradan beýanatynda Georgiy Bachiashviliň anonim habar boýunça bir gün öň tutsak edilendigini aýtdy.
Britaniyalı aklawçy Robert Amsterdam'ın firmasynyň ýaýradan beýanatyna görä, Baçyasvili Gürjistana mezburi ýagdaýda gaýtarylandan soň bada wat gynamalara tedewar edilmek howpy bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Ol ýurtdan gaçandan soň Tbilisi'niň tudy tarapyndan gaýwany ýagdaýda ogurluk we pul ýuwmak aýplamalary bilen 11 ýyl türme tutuglygyna hökm edilipdi. Baçyasvili 10 ýyldan gowrak wagt bäri milliarder telekeçi Bidzina Ivanishvili'niň ýakyn ýarany bolupdy. Ivanishvili 2012-2013 ýyllarda premier minister wezipesini ýerine ýetiripdi we onuň itaatlandyran Gürji Arzuw partiýasy taýlawlarda ýeňis gazanan soň ol häzirki güneçeline Günorta Kavkaz döwletiniň de facto, ýagny iş ýüzündäki ýol wasity hökmünde görülýär. Emma soňky döwürde olaryň arasyndaky gatnaşyklaryň yaramazlaşmagy netijesinde Ivanishvili'niň itaatlandyran hususy kapital fondunyň öňkü ýol wasity we Gürjistanyň milli waýlyk gaznasynyň öňkü baş direktoriniň orunbasary bolan Baçyasvili'ne garşy iş açyldy. Bu iş 2023-nji ýylda Hut Ivanishvili'niň beýanaty etasynda gozgalypdy. Prokuratura Baçyasvili'ni takminan 40 milyon Amerikan dollary möçberinde kriptovalyutany ogurlamakda aýplady we ol 2023-nji ýylyň iýul aýynda 2,5 milyon lari, ýagny 912 000 dollar möçberinde girew etasynda azatlyga çykaryldy. Ol gözegçilikden gaçyp suýlyň mart aýynyň başynda Gürjistandan çykypdy. 26 martda The Guardian nesrinde çap edilen interwýusunda Baçyasvili özüniň Ivanishvili'niň tak eli bolandygyny aýtdy. Ol şeýle hem Ivanishvili'niň sagty baýamysy we howpsuzlygy üçin ýurdy we islendik milli bähwitleri gurban bermäge taýýar bir adamdygyny belledi. Amsterdam and Partners kompaniýasy hem ýaýradan beýanatynda Baçyasvili'niň Bidzina Ivanishvili tarapyndan gurnulan barha ýaýbanlanýan siýasy ýerlemelere tedewar edilýändigini belledi. 27-nji maýda Ivanishvili'den bu ýagdaý boýunça hiç hili beýanat bolmady.